Balkan vilayetinde milli iqtisadiyetimiň ileri tutulan ugurlarynyň ählisiniň ýokary depgillerde ösdirilmegi, günmatar täwirde guruluş işleriniň mümkinçiliklerini artdyrmaga we guruluş tenagatyny ösdürmäge düýpli itergi berýär. Balkan vilayetiniň serişleri kuwaty guruluş tenagaty puwdan salt depgillerde ösdürmäge hemde bu gurdaky işleri barha güýçlendirmäge giň mümkinçilikler açýar. Balkan sement zawodyna häzirki wagtda alınıp barlayan işler munyň aýdyň subutnamasydyr. Kämil enzamlardyr, tehnologiýalar bilen bir kemsi üpsün edilen zawodda öndürilen dürli kysymly ýokary hili sement ýurdumyzda alınıp barlayan dürli maksatly guruluşlara bökdensiz uğradylýar. Kärhana kän hojalygynyň başlap çiğmal, owradyjy, üweji, bişirji bölümlerine, sement degirmenine işleriň ähli tapary doly mehanizmlaşdyrylan we awtomatlaşdyrylan ýagdaýda alınıp barylýar. Avtolog mehanika, avtomatika bölümlerdir dolandırış merkezinin işinin ıqsam sağlaşıklı yola koyulmağı, bu qımmatlı quruluş teriştesinin bökdensiz ölümçülüğünü üpsün edýär. Kärhanada ýokary hili sement ölümçülüğünü ıqtibarly yola koymak üçin zerur bolan çiğmallaryň 90 götürümden hem gowranyň watanymyzyň hut öz çäklerinden alınýanlygy, öndürilen önümiň özüne düşýän bahatyny pes derejede saklamaga täsirini ýetirýär. Pähim paýhat ummany magtymly Praga ýylyna ýokary derejeli injener tehnika we ustad hünärmenler bilen üpsün edilen zawodda ýüzlerçe adam çalyşyk esasynda tutan ýerli zähmet çekýär. Sement ölümçüligi ünnüksiz ýola goýulyp ony sarpejere ýylyderli ugradýan bu öňde barjy kärhanada şu ýylyň başyndan bäri 77 000 tonna goly ýokary hili önüm öndürli. Şu döwürde yerleşdirilen önümiň pul hasabyna möçür bolsa 87 milyon 65 000 manada barabar boldy. Watanymyzyň ykdysat kuwatynyň artmagyna önjeli goşunt goşmagy maksat edilýän Balkan sement zawodynyň hünärmenleri pähim paýhas ummany magtymly Praga ýylyny belen sepleri beslemek üçin şuwlar hassa gaýratly zähmet çekýärler.